Türkmen häkimetleri raýatlaryň daşary ýurda çykmagy we ol ýerde galmagy mümkinçilik berýän biometrik maglumatly ila arasynda zagran dilip atlandyrylan pasportlarynyň möhletini çäklendirmegi göz öňünde tutýarlar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyndaky biri-birinden habarsyz ençe meçhesmesiniň beren maglumatyna görä, häzir Türkmenistanlylaryň biometrik maglumatly pasportlarynyň möhletini 1 ýyla çelne azaltmak planlaşdyrylýar. Ýatlatsak Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2008-nji ýylyň 10-njy iýulynda Türkmen prezidentiniň şol ýylyň 9-njy iýulynda gol goýan 98-95 belgili kararyna laýyklykda girdilipdi. İlki biometrik pasportlar 10 ýyl möhlet bilen berilen bolsa 2016-njy ýylda ol 5 ýyla çelni kemeldildi. Galy bertide gürüňi diýen pasportlar almak, olaryň möhletini uzaltmak prosedurlary diňe Türkmenistanyň özünde amal edilip, ýurduň daşary ýurtdaky wekilhanalaryna bu işleri etmek mümkinçiligi ýok. Biometrik pasporty aljak kim onuň möhletini uzaltjak bolsaň, gürüňi diýen raýatyň özü Türkmenistana gelip gerekli dokumentleri toplamaly we tawsyrmaly. Häzir pasportlaryň möhletini 1 ýyla çelni kemeldip, daşary ýurtdaky raýatlaryň hukmany ýagdaýda ýurda dolanmagyny gazanjak bolýarlar. Bu esasan hem daşary ýurtlarda zähmet çeken migrantlaryň sanyny azaltmaga gönükdirilen, diýip Azatlyk radiosynyň ynamdar çeşmesi gurrun berdi. Yeri gelende belletek Türkmenistanyň biometrik pasporta geçmegi we şol pasportyň diňe Türkmenistanda çalyşyp boljakdygy baradaky kararyň daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň we zähmet migrantlarynyň durmuşyny kynlaşdyrandygy, hunarça raýatyň dokumentsiz galandygy, ençemesiniň pasportlaryny täzeläp bilmän ýurduň daşynda bir kanun ýagdaýda galandygy barada dowamly maglumatlar gelip gowuşýar. Türkiýede ýaşaýan türkmen migranty Roza Waýjuma Muradow biometrik pasportyň möhletiniň kemeldilmegi, onsuz hem agyr ýagdaýlary başdan geçirýändigine aýdan türkmen zähmet migrantlaryna gosmaça urgy boljakdygyny aýtdy. Bu zagran pasport meselesi barada aýtsam esasen bu öňden şol zagran pasportdan daha öňdeki köýne pasporty bolan raýatlaryň şu mahaşy Türkiýeden gitmän durlar. Yani aňyr Türkmenistanda şolara problema çykarjagyny bilenler üçin hatta şu taýda ruhsatsız işläp ýaşap ýörler. Indi zagran pasportyň bunu 1 ýyl möhlete getirilmesi bu da Türkmenistanly raýatlary gaty bir tedirgin hala goýjagy görünüpdir. Bu da problem üstüne problema bolar. Sol bir wagtda Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy pasportlaryň möhletiniň 1 ýyla çelne azaldylmagy baradaky maglumatlar şeýledi. Bu kararyň daşary ýurtlardaky zähmet migrantlaryna taliplary nähili täsir ýetirjekdigi dogrusynda hiç ýyly maglumat bermeýärler.